Allah Taala'nın insanlara beren iki tane iň bolan nygmaty näme? Kureyş suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Liilafi Kureyş ilafihim rihletaş-şitaa'i was-sayf. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ. Sadakallahu azim. Kureyş Kur'an-ı Kerim'in burada 6-njy suresi borup, Fil suresinden, yani Fil suresinden soň gelýär we Fil suresi bilen hem ara baglanyşy bar. Fil suresini geçen sanamyzda geçipdik. Näme? Ebrehe öz ordusy bilen Käbäni ýykmaga gelýärdi we Allah Taala ebabil guşlaryny uğradyp näme diýer bilen ýygfan etdi. Onuň dowamyna aksira bolan Kureyş suresiniň adynyň manysy bolsa Kureyş diýmek Peýgamberimiziň taýpasynyň adyna Kureyş diýilýär. We Allah Taala şu Kureyş taýpasyna beren iki tane iň uly nygmatyny ýatladyp özüni şo nygmatyň garşylygyna we şo nygmatlaryň dowam etmegi üçin hem özüne gulluk etmegini, ýani Käbäniň Rabbine gulluk ediň diýip emredýär. Liilafi Kureyş. Söwda satyk etmek üçin Kureyş taýpasy şu döwürler gyşda Yemen ýurduna, tomutsa bolsa Şama, ýani şu wagtky Suriýa döwletine gidýärlerdi. Kureyş öz yrsyny näme ekrançylyk we mallarçylyk bilen däl, söwda satyk bilen gazanýardy we gyşda Yemene, tomutsa bolsa Şama uzun kerwanlar bilen ýolagçylyk edýärler. Oşo taýda iň ähmiýetli zat näme? Ýolda howpsuzlyk we öz mallaryny talatman gelmek. Bütün ırsal bereket şoňa bagly. Onun üçin Allah Taala näme diýär? Käbäni gorap şo döwürde ýanky Ebrehanyň ordusyny ýer bilen ýygfan edip Käbäň awraýyna has awraý goşýar we şo taýdaky bütün goňşy ýurtlar we halklar näme diýerler? Kureyşe hormat goýýarlar. Çünki mukaddesliğini hasameter tasdik edilenden soň we Käbä feredýärler diýip Kureyşe hormat goýup talançylar hem ýollaky garakçylar hem alar bermäge we şo taýda öz söwda satyklarını, öz yrsallaryny arkyn bir şekilde edýärler. Şol beren nygmatyny ýatlady Allah Taala. Hawa. Size howpsuzlyk berdim, arkyn söwda satyk edip yrsallaryny gazanmak üçin. Bu birinji ullukanyň, ikincisi näme etdim diýem? Siz açgaňy doýurdum diýär-de. O Suranyň soňky 4-nji aýat kelimesinde. İlafi Kureyş ilafihim rihletaş-şitaa'i was-sayf. O gyşda we tomutsa siz howpsuz bir şekilde gidip söwda satyňyzy edýärdiňiz. We şonuň hormatyna felýa'budu rabb hazal beyt. Bu Käbäniň Rabbine gulluk ediň. Şonuň hormatyna diýär. Ellezî o Käbäniň Rabbi size näme berdi? At'amahum min ju'in we açgaňy doýurdy we amenahum min khawf. We gorkuýuňyza garşam näme amanlyk we esenlik berdi diýär. Ýani gorkudan aman etdi siz diýär. Onu ýanky gorkudan aman edip howpsuz edipdir, biram yrskanyňyzy berdi diýär, açgaňy doýurdy diýär. Şo iki uly nygmatyň garşylygy bolsa Allaha gul bolmak, ýani Käbäniň Rabbine gul bolmak. Eger şo iki nygmatyň dowamyny isleýän bolsaňyz, Allaha gul bolun diýär Allah Taala. Onu arsal we bereket we howpsuzlyk näme? Allaha gul bolmaga bagly. Biziň alma sapagymyzdan şo iki uly nygmaty berýän bolsa Allah Taala, biz Allah Taala garşylaryna hamd we şükür